Assalamu alaykum hormatly adamlar. Türkmen wagtyly elimin mehriban muşdoklary Gahryman Qadamynyň saýtynda gözel diýarymy Türkmenistan ýurdumyz bedew bady bilen ynamly öňe barýar. Ýylyň başynda hormatly prezidentimiziň badalga bermeginde 2020-nji ýyl Türkmenistan bir taraplyň mekan ýyly diýip elan edildi. Türkmenistan bir taraplyň mekany diýilmegi elbetde hormatly prezidentimiz ähli halklary ähli iýleşimi dostlugyny çagyrýar. Elbetde hormatly prezidentimiz saýtynda bugun kunny Türkmenistan ýurdumyzyň at owaly dünýä ýansalýan Gahryman Qadamyza tawassyna diýär biri baky bagtyar durmuşda ýaşadýanlygy üçin biri işlemäge, döretmäge, zähmet çekmäge ähli şertler we döwrawat mümkinçiligi döredip berýäniň üçin tawassyna diýär Gahryman Qadamyzyň janyny sag ömrüniň uzak alyp barýan ähli tutunma işlerine diňe üstünliklerini hemra bolmagyny tüýsürükden arzuwlap türkmen wagtylaryna tomuş etmäge çagyrýar. Teatr owazaty getleşimiziň nowatda sany sizin bilen. Bizim ýaly mehriban ýeşir getleşimiziň geçen sanlaryna tomşadan bolsaňyz teatr owazaty getleşimiz güni getleşimiziň adyndan ady bir belli bolşýary. Ýurdumyzda ýürgünli ähli türkmen teatrlaryna, sahnalaryna ýerine tirýän aýdymlar. Sahnada ýerine tirýän aýdymlary sizden giňişleýin size ýetirmek bolup durýar. Şoň üçin biz edil şu pursat gözel paýtagymyzyň görküne görk goşýan Maglumat Naqym Milli Drama Teatryna geldik mihmançylykda. Mihmançylyk geldik diýdim bolýan. O wagtda işleýän şu sahnada Ürito Maglumat Teatrynyň orkestr topary, salarnala topary, taýlyk pursatlar geçýär. Kim bilen geçýär? Taýlyk pursatları şoňky getleşimiziň mihmany bilen. Mihman kim kädiýändiňiz bar bolsa şu ýurdumyzda belli sunat maşgalasynyň özüm Türkmenistanyň atlanan Genan aýdymçy kim bor aýda soň ýakyndan tanış ederi Türkmenistan atlanan artisti Maglumat Naqym Milli Drama Teatrynyň aktyory Bägül Halykowa ýürütibide bir näçe aýdymlar bilen öz salarnar topary bilen şu orkestr bilen taýlyk pursatları bilen şu başladylar öýdän. Bilen gyzygymda nähili aýdymlar taýinlady. Şu hakda gysgaçyk söhbetleş bolary soň giňişleýin getleşimi dowam eder. Ýürüň. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Salam ýa-gym. Biýmede aýdymyz okmy tüýs wagtyny negerli öýdäne taýlyk pursatları. Ine mehriban ýylyş görüşmek ýaly gözel paýtagymyzyň görküne görk goşýan Maglumat Naqym Milli Drama Teatrynyň orkestry hemde zihni aktyor bilen görüşmek ýaly söhbetleş arkaly teatr owazaty getleşimiň nowatda sany sizin bilen ine bägül görüşmek ýaly Gahryman Qadamyzyň parasaty ýol başlygyndan 2020-nji ýyl Türkmenistan bir taraplyň mekany badalga berildi ad goýuldy elbetde ýurdumyz Gahryman Qadamyzyň ýol başlygyna, ýurt başçylygyna geçen gününden bäri dostluk, dogonluk köprülerini ençeme ýurtlarda türkmeniň aýdym sahasyny goty, däp desury dünýä derejesinde ýansalýan elbetde Gahryman Qadamyzyň saýtynda şol aýdym sahasyň owazy ähli ýurdumyzda da halka derejesinde geçirilýän bayramçylyklarda, forumlarda, festivallarda, daşurukda geçirilýän medeni çäherlerde, medeni günlerde de aýdym sahatlama giňden ýanlanýar. Ene bugünkü günde şeýleň başynda da teatr owazaty getleşimiziň tani hatam şu bilen baglaşyp indi gysgaça siz taýynyňyzda dowam etip bilersiňiz bedem açyny söhbetde şukur geçecek ýermedi gurnar nähili aýdymlar bilen gysgaça aýdyp berseňiz mümkin bolsa nähili aýdymlar garaşmaly şuňky teatr owaza gitleşimizde. Teatr şowkun bilen, teatr şatlyk bilen şeýle ajaýyp sahnada işe başladyk. Häzir biz öz orkestr toparymyz bilen öz teatrymyzda sahnalaşdyrylan bir näçe oýunlardan aýdymlarymyzy taýýarladyk orkestrimiz bilen. Häzir gitleşikde şol aýdymlary ýerine ýetirmekçi orkestr toparymyz bilen. Asarymdan şol aýdymlary seýetiriz bägül bilen bir näçe söhbetde şurnarsy bir näçe sowaller taýnadyk, jogap berer, aýdym aýdar, saatlar, gülüşet degişir. Hemmedem şolaň teatr owazy getleşimiň şu sahny şoň üçin biz bilen galyň. Onda siz başlaň tüýdüňizde möhürlük taýynyk pursatymyzda bölük taýynyk görüň bilen häzir söhbetde şurnajak ýerimizi taýynar. Biz bilen galyň mehribanlar teatr owazy getleşimizi dowam eder.
Maglumatlar türkmen we rus dillerine görkezilýär. Medeni sahypamyz sizin hyzmatyňyzda. Garaşdy Bakyby tarap Türkmenistan döwletimiz hormaty prezidentimiziň paratatly ýol başlygyndan Bedo Bady bilen ynamly öňe barýa bizi eşitli durmuşda ýaşadýan gahrman arkadamyzyň janyny sag ömrüni uzak alyp barýan ähli tutumly işlerine diňe üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýsürekden ardy goýdy. Emde eder şu pursat bizi tomuş etmeýän ýygnanşan ýyleşmede tomuşlaşmada ýatladýar, tomuş edýärmi soň semekdir. Teatr owadaratdy gepleşmeden nowataqtany sizin bilen. Bilşiňiz ýaly Mehriban ýyleşir edi tomaşaçylar teatr owadary gepleşmede ýaýlyma gidip başlary ilkinji gününden bäri ençemen SMS habarnamalary gelýär, diýdim hoş habarlar gelýär sebäbi bu teatr owadary gepleşmeden teatrın sahnasyna aýdylýan aýdymlary getirmek. Elbette ol aýdymlara bolsa teatr aýdym artistlary ýurdumy belli meşhur medeniyet we sunuş işgärleri bilen söhbetdeş bolýar we olaryň durmuşyndaky teatrdaky elbette bolup geçen gyzykly wakalary bilen sizin bilen paýlaşýar, biziň bilen paýlaşýar şeýlede biziň owadan gepleşmeden bilen şaýady bolýar. Türkmenistanyň at galanan artisti Matumnadynaky Milli Halk Drama Teatrynyň artisti meşhur aýdymçy Wenanymyz Bägül Halikma. Bägül köp sag bolun. Wagt tapyp şu täze oýunlara, taýynyk pursatlarynyň arasynda da bir wagt tapyp şu gepleşmede gatnaşýan üçin işiňizde durmuşyň üstünlik ardy goýdýar. Bägül bilen gepleşmede teatr owadary. Elbetde teatrın sahnasyna ýerine tirýän aýdymlar bilen müştoklamada ýyleşmede ýetirmek bolup durýar. Meş aýdymlar hakda geçmeden odol bilşimi diýýäli Ahmarkadamyzyň bir ýol başlygyna, paratatly ýol başlygyna Bagtyarlyk döwrüniň teatr sanatly 3-nji halkara teatr festivaly geçirildi. Elbette biziň ýurdumyzdan bir näçe teatrlary şol wagtynda 10-dan gowrak daşary dostluk döwletleriniň teatrlar, teatr öwrenjiler, elbette meşhur teatr rejissörleri, aktyorlary drama we gurjak teatrlara gatnaşdylar. Mümkin bolsa gepleşim başyndan şu odan diýarymyz hakdaky bu soňçy arzulyňyzy şol wagtda şu teatr festivalyna bolup geçirmek gyzykly pursatlar bilen biziň bilen paýlaşmagy haýyşdy. Hawalın elbette bu festival biziň ýurdumyzda 3-nji ýere geçirilýär. 3 festivalda bize gatnaşmak netip etdi. Şu festivalin bolmagy bilen bir näçe ýurtlaryň bize gelip oýunlaryny görmek, şol oýunlarda da özümize galan täsirler, şolaryň tejribelerini görmek, şolar bilen bile gurrundaş bolup sahna usatlyk sapagyny geçmek, elbette bir-birimiziň medeniýetimizi, taryhymyzy öwrenmek bize uly täsir galardy. Hormatly arkadamyň şeýle bize daşary ýurtdan gelen teatrlaryň şolaryň sunwatlaryny görmäne, şolardaky bolup geçýän ütgeşik bir teatr tejribelerini deňeşdirmäni döredip beren mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan işleri ilmi-dama rowaj alsyn. Akbalym synagy kenir, ansan ömrü bilen, aşk elime şöhrat sanır, ýaşan beýik duýgu bilen, aşk elime şöhrat sanır, ýaşan beýik duýgu bilen. Bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly bolup. Sevgisiz sehra güllermi, güller ýaşyl ýaýlam, mehirsiz durmuş bolarmy, bir-birine mehir paýlan, mehirsiz durmuş bolarmy, bir-birine mehir paýlan. Bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly bolup, bu durmuşda bagtly
Işkın royi mehribanlar, köngüllere alham bolar. Aşkta feygü mehri vardır, feygü ömrü melhem bolar. Aşkta feygü mehri vardır, feygü ömrü melhem bolar. Bu durmuşta bağıtlı olur, bu durmuşta bağıtlı olur, bu durmuşta bağıtlı olur, bu durmuşta bağıtlı olur. Medeniyet halkın kalbydyr diýär. Elbetde her bir raýat, her bir döwlet öz medeniyeti bilen, sunugaty bilen dünýä talanýa, özüniň bir teatr sunugaty elbetde bir diýsen bir iňçe, debägi ähli sunugat özüne jemleýän, sunugatdan biri, çylşyny sunugatdan biri elbetde teatra bir maýil bolan, aşyk bolan adam, soň haýsy hünär işlete de gidip bilenok ügmekde şoň bilen baglanşyk bolýar diýär. Bir ömrüňi bagşetsen, öz içine gyzykdy diýär, bir özüniň bir näme bir fadilaýdan özüniň bir aşhanasy bolýar diýär. Özüniň biýtiň bir içine girişip, bir içindäki bir teatr işgärleri bilen her bir elbetde başlap işgär bilen gapydan şu gireňde oturup garşylayan adam bilen elbetde hem diýsen bir ul bir maşgula bolup durýar da. Indi teatr owazlary ikinji ýene tipejik aýdymyz hakda mümkin bolsa taşekkür ederim. Teatr owazlaryny Maltumlar Milli Drama Teatryna işe başlamyzda ilki Şahenem Garip spektakly destany boýunça Akçan keşbini ýerine ýetirdim. Häzir men şol Şahenem Garip destanyny Akçan keşbinden melul bolar diýen aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Aýralyk diýeniň Tangry kysmaty, aýralyk diýeniň Tangry kysmaty, neçin boýnuň borma melul bolar sen. Dokuz ýyllar men hem çekdim mehnetdi, neçin boýnuň borma melul bolar sen. Maňa akçy dirler adym Gülnahal, hani dünýä hata ýokdur bekemal. Şahenem garip canım gönlüna, neçin senin canın ey bağrym bilerdin. Şahenem garip canım gönlüna, neçin senin canın ey bağrym bilerdin. Merhaba ýa-da ýa-da tomaşaçylar, teatr owazlary 75-nji dowam edýär. Biziň bu sanymyzyň mehmany bolsa Türkmenistanyň at galanan artisti, Maltumlar Milli Drama Teatrynyň artisti Bägül Halykowa. Ýani elbetde keşpler hakda ilkinji ýerine keşbimi diýdiňizde, keşpleri, şu keşpler nähili taňyp görýärler? Keşpler her hilek bolýar-da. Rejissörimiz ilki şu eser okap berenne ýem göz astyna alýar. Haýsy keşpi kim ýerine ýetirip biler? Kämahal özüňe goly keşpler bolýar, kämahalam düýbünden başga keşpler bolýar. Käýarym bolýar kinolar kömek edýär keşpi ýerine ýetirmäne. Käýarym bolýar durmuşyň özü mysal bolup ýerine ýetirmäne kömek edýär. Käýarym esasy öz zähmetiň ukybyň gerek keşplere. Şu keşp ýerine ýetirenne ýem tomaşaçy senden öň aňýar. Egerde sen teatrın güýjüm zatsam tomaşaça bagla. Häzir sen keşpi öz ýüreginden çykanyny alyň ala meýdan sahnamyzda haýsy keşp bolaýsyn. Gaýgyl keşpi bolýar, käýarym çagan keşpi bolýar, käýarym gyzyň keşpi. Ine häzirler tugulmy ýene keşpleri galy berse serkerden keşplerini ýerine ýetirmeli bolanyny rejissörüň kömegem gerek, kalypalamyzyň hem kömegi gerek. Her bir keşpiň içine girmäni, şonu dolu ýerine ýetirmäni, şonu dolu düşünmäni. Galy berse eserleriň kinolaryň üstü bilen kömek edýär. Gözdögde bolmaly. Gözdögde bolmaly. Mudama zerger öz Gurany mudama arasalap ýürýär. Artistim öz
Pywyny mudama tämiz edip görmeli, mudama gözlemde Hem olmaly. taraplayın olmalı. Hem taraplayın olmaly. Ne ondan sonra yani taýinlik ogoryan keşfleňiň içindäki keşfleň ýerine kirmeginde haýhaýdym häzir aýdyp bermek. Häzir Şahtenem garip destanyny Şahtenemiň keşfiniň tünderýä diýen aýdym ýerine ýetirip berýär täwäri Şahtenem garipdi hem akçaň hem Şahtenem keşfini ýerine ýetirmek paýyma düşdi. Altı alıp yolun gelip o yolasy Tünidir ya tenleri vay garibim geçtimi Menin için hicran oduna tutuşup Tünidir ya tenleri vay garibim geçtimi Takatım yok munno yardı doğ kalmana Acal gelmez tenin canımı armana Şükettir halımdan habara bilmene Tünidir ya tenini vay garibim geçtimi Menin yanım gidiyor Harama zırvana ıtıkat etmedi yar Ehtiyor imana İnni tenin foruz palzamo gayvana Tünidir ya tenini vay garibim geçtimi Senimdir pıraka tapmadım o hile Tanrı'nın hak için uğraştığını söyle Yar bilen ötemde akmadın o sen beyle Tünidir ya senden vay garibim geçtimi El-hepuz boyumdan Yar bilen ötemde akmadım o beyle Tünidir ya tenini vay garibim geçtimi Ne bäwul ýanky keşpler hakda. Awa. Ýene durup geçdik. Ne keşpler diýemizde siz aýdymçy hem artist. Şu ikisini ýani halipalar diýýär ýani keşpler ýene keşpin içine girýär da Girmeli, aktyor girenden aýdymam ýerine ýetirmek bolan. Şu aýdymam şu keşp bilen bile deň alyp gitmek nähili. Şol araça näde saklamaly. Eger keşfini gowy bilseň, gowy ýerine ýetirebilseň, aýdymam nirde aýtmalyň gowy geçen bolsaň, onu aýdymam sana şo keşpe alyp gitmäne has kömek edýär, has ogadonlamany. Galy berse käýarym aýdymyň içine tansam bolup gidäýär. Olaň hemmesini bile ýerine ýetirip düşürebilseň, aýdym sana ýüzmäne kömek edýär sahnada, içine girmäne, haýsy keşfiň şonu düşünür bilmedik zadyny aýdymyň üstü bilen düşünürmäne kömek edýär. Mümkin bolsa haýta aýdym bilen dowam edeliň. Häzir Etme Oğlan sen oyun spektaklyna bizim Gülkül oýnamyzy men tokkan keşfini ýerine ýetirdim. Mümkin bolsa şondan myllyga garaşýan ýeri bar, gelmediň diýip şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Günüm doğup
çemen boğup bermedin. Bahar gelip gülüm açtı, çemen boğup bermedin. Doğdayım yaştı gitti, bolly oğlan gelir vakti. Köp araştım takat yitti, ya buldum idenekti. Köp araştım takat yitti, ya buldum idenekti. Özüm ayrılmaz yolumdan, menin havar tutmadı. Tutup yarın ak kolundan, sen yarını sevmedin. Tutup yarın ak kolundan, sen yarını sevmedin. Öz yarını sevmedin. Yarım yarın sevmedin. Ne bägul diýsen bir owadan aýdymlar ýerine tirän köp sag bolun ilette muştoklarymyzdan biziň tomuşaçylarymyzdan gowy ýarandyr. Umid edýär ýerine tirän aýdymlar edilýän gurrunlar. Siziň hem ýoldaşyňyz Türkmenistanyň atganan artisti Şahatlyk Halyk ýöne ilette hemme kişi Şahatlyk Şahat diýip tanýar. Diýek şahatlyk paýlayan diýen bir sahanlarda, bir toýdur bayramlarda, bir bayramçylyk konsertlerinde diýsen gülküli, değişmeli oýunlary ýerine tirýän meşhur artistlerden biri. Inni durmuşuňyz hem şeýle gülküli geçýär. Öý maşgala daky bolýan wakalar. Ha o bir-birimiz bilen düşünşýäs, bile okuduk bir institutda. Şeýdibem şonun bäri ine rahmet çekip gelýär. Köplenç keşfimiz, mysal üçin etmoglan sen oýuny bile keşf ýerine ýetirýär. Harmoniýar spektaklyny da bilerek keşf ýerine ýetirýär, galy berdi. Edil ulu kinolar däl, kiçirek kinolarda da bilerek keşf ýerine ýetirýär. Şeýdibem rahmet çekip ber. Elbette biziň Türkmen wagtyly elmiň tomaşaçylary bilýändirler. Etme oglan sen oýunlayan atly spektaklyňam ýa-ni şu aýdymam Türkmen wagtyly ýaýylma diýen diýsem bir şowun çykan şekil aýdymam bu ýeri ol şekil aýdymda da ýalňyş beýan ähli şu magtumladyna milli drama teatrın artistleri bägul hemde Şad Halyk filan maşgulatyna bir diýen bir değişme hatyna bir diýen şowun üçin şekil aýdymdan biri. Ýöne gelin şekil aýdymy ýam ençeme gedek tomaşa etdik ýöne häzir şu magtumladyna milli drama teatrnyň bir orkestrnyň bir ýerine ýetirmegine sahnamada Türkmenistanyň at gadanan artistleri Bägul Halyk we Şad Halyk şol aýdymam bir ýerine tirip berseňiz. Etmoglan sen oýun, bornyp men boýun. Etmoglan sen oýun, bornyp men boýun. Toýuragy bolmaryn, geçirmedem on boýun. Toýuragy bolmaryn, geçirmedem on boýun. Walla edem o boyun, madam sana ben boyun. Walla edem o boyun, madam sana ben boyun. On boyunun nämeçik geçirer, 100 boyun. 100 boyunun nämeçik geçirer, 1000 boyun. Başarırmyň süýmäni, örtünmäni köýmäni. Wak basar süýmäni, örtünmäni, köýmäni. Maňa sowgat edermiň, ogudan süýmäni. Agy sana söz berýän, iň soňky çok öýmäni. Geçdi diýsem baharyň, gelmezmi sen gaharyň. Soğulmaz men baharım, asla gelmez gaharım. Men işdekem ödümçik taýarlarmyň naharyň. Sen isteken öldüm çok ayarlar naharım. Şu sözüňde dururmyň, ödüň oda urarmyň. Sözüm sözdür durur, öldüm o da vurur.
yekecek Öyümüze de gidersin Gideriz gideriz Öyümüze de gideriz Gideriz Arçmana da gideriz Yelle yekecek Avara da gideriz Haydi yekecek Öyümüze de gideriz Inni tuğleme bize millette yeni bir yolu sunut maşgılatyna üstüne ardy ödýär. Elbette bilerikde alyp barýan şu teatr sunutuny bir alyp barýan işlerinde maşgılagan abadan işin üstüne ardy ödüp diýende getleşimde yine bir näçe sorularymız bar. Ne şu maşgıla hakynda söhbet açamazda şu hem teatrda bir sahna oýnap iletdi dogry bir ýollaşmagy ýa-da kömek edýär bilelikde ýerine ýetirýän şu maşgala bilen teatry bir öýe barmalary iletdi çağalan bir okularyna gündeliklerine seretmeliler çaýfyna seretmeliler şol agramy nähili ýeňkeçän nähili başarýan. Şoň üçin kiň bile bir hünärde okusaň bile bir teatrda zähmet çekseň eýem haçan işin gutorýanyny bile bilýän, haçan işin başlanýanyny bile bilýän, bir-biriňe düşünmek şonu ýeňilişýär. Öý işlerine de tuğlama çağılamaz bilen yetişýär. Teatrda işläňde teneýän bir-biriňe düşünüp işleýän. Teatrda oýun goýulandy, adam, teatr işgärleri, kärini söýýän aktyor, artist, teatrda durmuşda keşpi bolsa ol ýaşaýar. Haçan on keşpi yok, boşrak bolsa ol özüni ýaşamana taýynlaýardy. Şoň ýalam sen keşpin ýerine düşüp bir işten boş bolmadyk ýagdaýynda da işläp ýörseň, öýüňem işler ýeňillik bilen geçip gidýär. Çağılana da ýetişýän, öýüňe de okularyna da ýetişýän, işiňe de hedeledip gelýän, hemem lezzet alýan. Elbette bu zaten hemmetem şu öz işine, maşgılaňa, watanyňa bolan söýgüň alamaty elbette. Söýgü hakda aşamada da şu teatrymyzda Leyli Mecnun spektakly var. O spektaklda bir näçe aýdymlaram siz ýerine ýetirýän. Şu hakda bir görmezsek. Bizim Leyli Mecnun spektaklymyz Türkiýe döwletlerine de bir näçe gede gidip spektaklymyzy görkezip geldiler, festiwale gatnaşdylar. Bu gedem Kazan şäherine gidemizde men Leyli Mecnun spektaklyny ejesiniň keşpini ýerine ýetirip gitdim Leyliň. Elbette bu spektaklyň içinde kän özüm bolmasamam, daşyndan şu aýdymlaryny aýtmany höwes edip heder eyleme şu Leyliň ýerine ýetirýän aýdymyny ýerine ýetirdim. Yolyrak mendil daşýarym ýönetin Leyli döner diýip heder eyleme Bilbilen gonmoly gaýry bagyna Baglar gonur diýip heder eyleme Çağlar geçer diýip heder eyleme Sözüni dinlegil tenleyli gıydım Guman etmek pişesidir geçidin Teülince leyli senin edidin Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Teülince leyli senin edidin Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Aşka düşmek müşkil bulur umwana Ongar bana zemin gelirler dana Aşıklar rayından gaydırlar yöne Leyli döner deyip heder eyleme Leyli döner deyip heder eyleme Sözüni dinlegil sen leyli gıydım Guman etmek pişesidir geçidin Teülince leyli senin edidin Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Teülince leyli senin edidin Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Olmaz deyip kayıfım heder eyleme Getbeşimizde gatnaşan bir her mihmana berýän esasy sowalym siz üçin teatr näme? Teatr köp taraplan jogap beresiň gelýär. Teatr asly muň özü adamlary şu
yaşaýşy, ogudun yaşaýşy, manyly yaşaýşy gönükdirýän uly güýç mükä diýip düşünýän özüme. Galy berse-de teatr men üçin, men kakam, ejem, men çağalygym, men höwüsim, men teatra bolan söýgüm. Men özümçe teatr. Emma başgaça aýdylanyna teatr şol içine görkezilýän oýunlar, içinäki bolýan wakalar, şu gelýän tomaşaçylary terbiýeleýiji ähengde bir ýaşaýşy, ogudun ýaşaýşy gönükdirýän bir uly güýç mükä diýip düşünýän. Evet, yani kakamalar adadyňyz bolayım. Kakamadan bir gençmenler teatrda rehmet çekdi, bilýär, bir näçe bir eserlere bardy, goşgularynam şu sahnada ýerine ýetirýän ýerine bentlerinden mümkin bolsa bir aýdyp berseňiz. Köplenç ýerine ýetirýän aýdymlarymyň sözü kakamynky, Türkmenistanyň atgadynyň artisti Kadir Atabaýewiňky. Häzir men şoň goşgusyndan bir goşgy aýdyp beräýin. Söýen ýürekleriň aýdymy baky. Söýlen ýürekleriň aýdymy baky. Harlaman söýgüni kalbyňyzdaky ýüreklerden söýgüň ody öçmesin. Söýýän hem söýülýän ýar gerek söýge. Wada, wysal, namys ar gerek söýge. Adamlar başygyň bu welent duýga ýüreklerden söýgüň ody öçmesin. Watanym awadan gulzarlyk teret. Muňa güwä geçer ýurduma belet. Dünýede zat bolmaz söýgüden belent. Ýüreklerden söýgüň ody öçmesin. Öçmesin ýürekden mukaddes söýgü. Söýgüden nörýä insanyň beýgi. Kalbymdan diledim ey adam ogly. Ýüreklerden söýgüň ody öçmesin. Elbette söýgüň ody elmedama siziň hem ýürekleňizde mehriban toňuşçylarymyz alawlap dursun. Elbette öz watanymyza, hormatly prezidentimize, enemede, enem mukaddes toprağymyza öz söýýän käriňize bolan söýgüňiz eýsilmesin. Elbette şu odan şygyry bilen söýgü aýdymlary hormatly mehmanymyzdan haşa diýip mümkin ýerine berseňiz. Zordan uqa gittim derdinden yana umid bağlap eritir atçıp Akdaňa Akdaňyň aklygy ýaly barmyydym saňa bagly sen kalby salma talaňy Halat etmen biçereni bu dertlerden kutur meni şolakdaňa yetirmeni Gedip yörün saňa bermen azary Köýdürse-de meni aşkyň azaby Ezidim küýseýän seni Seniň aşkyň ýakdy meni Meniň bahar ýazymsyň sen Yalňyz halas gerimsiň sen Meniň ahym armanym sen Bu derdime dermanym sen Arzum aýtsam ýarym saňa bu derdi sen berdiň maňa Geceler girip düşme Nesiuda sallyň başyma Heyrehimiň gelmezmi maňa Haçan yeterkem şu Akdaňa
teatr sunatına gelmeňize diýmek ilk bilen kakaňyz sebäp bolup durdy. Diýjek bolýan her bir adamyň bir öz ýoluny tapmak üçin, bir öz öňüne maksat goýup şu maksada ýetmek üçin ýokma suratda gollaýan öz hünärini, bir öz ukybyny, terbiýetini artdyrmak üçin enata gerek bolup durýar. Sebäbi her bir insan öz mehriban enata bilen ulusynlygy etýär, uly maksatlaryny okuny bolýar, maksadyny etýär. Siziň enataňyz nähili gollamalar bilen sizi şu hünäret diýjek bolýan, siz özüňiz haýladyňyzmy hünäri? Ya şu enataňyza sunuwatyň içinde, şonuň üçin menem sunawatga gordum şeýdik öwrençik berdiňiz. Eger özüm taýlamatyk bolsam, onda men artist bolup bilmezdim. Elbetde öz söýgüm teatr bolan, men kakam teatrda rahmet çekenne, şoňur teatr bolan söýgüsi bir alyp barýan işleri maňa da uly höwes galyrdy. Gal berdi de ejem sunawda adam size. Şeýdi we Medeniýet institutyna geldim. Onun märem rahmet çekip ýörün. Şo günäre gelmegime özüm kakam ejem sebäp boldy. Häzirim şu teatrda bir gow keşip janlanyrsam ýa bir gow aýdyn çykarsam, men şolara minnetdarlygym bildirýän. Maňa da düşünüp şu teatry okumany, işlemäni radylyk berenlik görüşün. Yaşın çıkmaz juwan yaşım söýgüden dumanlar başım. Galat bağlar bugün gusum yanımda bolongda yarım. Sen menin tayım bagymdan çıkan yarim. Bağlıdır taňa canım menin bu ýaşyk balym. Ömürlük men arzum yanımda bolsun yarım. Ocağımda tuğum olsan, ıkbalımda tegim olsan, aydımımda tadım olsan, hiç de olmadı yadım benim. Sen menin tayım bagymdan çıkan yarim. Bağlıdır taňa canım menin bu ýaşyk balym. Ömürlük men arzum yanımda bolsun yarım. Söýgü joşsa dünýä joşar, ışkyň daraldy gül açar. Bahtiyarlyk nurun saçar bu aydın ýollarda canım. Sen menin tayım bagymdan çıkan yarim. Bağlıdır taňa canım menin bu ýaşyk balym. Ömürlük men arzum yanımda bolsun yarım. Bağlı taňa balym. Daşurma menin canım. Mehriban tomaşaçylar, hormatly mehmanymyz Bägül, elbetde gepleşmemiziň dowamynda şu teatryň sahnasyna ýerine ýetirilen aýdymlar hakda, ýerine ýetirilen keşpler hakda, umman teatr siz üçin näme diýsem bir owdum gurumlar etdiňiz, köp sag bolun. Ýene bir ýola size ýeňil bolmady işiňizde, sebäbi näme üçin bir näçe dürli keşpleri ýerine ýetirmek we şol keşplerin içinde özüni ýitirmezlik bir tarapdan mümkin doğrudan. Sebäbi elbetde artist ýa-ni belleşiňe ýaly köp tarapdaý bolmaly, elbetde bir kämilleşmeli, işleme zähmet çekmeli. Şol siziň hem zähmetiňizde bir maşgala zähmetiňizde, sunat maşgala zähmetiňizde diňe üstünlikli hemra bolmaň arzu edýär. Ýene köp täze sahna eserleri, owdun teatr sahnasyny ýerine ýetiren aýdymlaryňyza garaşýar. Täze üstünlikli hemra bolsun. Ne gepleşmeden soňky minutlaryna da bolsam, elbetde bir owdun arzular bilen şolar wagtyňda bir gepleşmeden ahyrynda bir owdun güzel diýarmady Asman Kadamy alyp barýan beýik işler wasp edýän bir owdun wasfnama aýdym bilen jemläp bermek haşydy. Medeniýetim halkymyzyň kalbydyr. Jan watanym diýip urýa ýüregimiz. Sunwat sarpaňyza sag bol arkada. Halipamyz, baky,
görülýänsiz. Menem şu pursatdan peýdalanyp şeýle mümkinçilikler döreden hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan, jany sag alyp barýan işleri elmi damar owajaldym. Köp sag bolun bäýer arzulaňyz hasyl bolsun. Mehriman ýerleşir edi tomaşaçylar gepleşimizin dowamyny edilen gurulmalar, söhbetdeşligimiz, elbetde ýerine ýetirilen aýdymlar, sizin göňüňizde ýaranlar diýip umid edýär. Elbetde teatr obalar gepleşigi, teatryň sahnasyna ýerine ýetirilen aýdymlar, şolar wagtyň şu teatryň orkestriniň hormatly mehmanymyň ýerine ýetirilen aýdymlary we ruhy lezzet paýlanlar umid edýär. Biz bolsa sizin bilen hoşlaşýar, gepleşimizin ahyrynda Türkmenistanyň atlanan artisti Bägül Haly Xwan ýeretilmeginde gözel diýarymyzda Türkmenistan watanymyzy hormatly prezident bolan barýan beýik işlerini wasp edýän odan aýdym bilen jemleýär. Sizin bilen osa mehriman ýerleşik gepleşimizin notdakydan näçeni görüşýänçe hoş wagtyňyz. Biri şeýle eşit durmuşda ýaşadýan medeniýetimizin, sungatymyzyň hak honary, gahrman arkadaşymyzdan her bir ädimde bide berýän ynamyny gollawyny duýýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömürdok bolsun, alyp barýan ýurt bähwetli dünýä ähmet ähtumy işlerine diňe üstünlükleriň hemra bolmaly tüýsürekden arzulap gepleşimiň notdakydan görüşýänçe hoş wagtyňyz.